Altıgarlı adındaki Turkmen film ve Len film kinostudyalarının bilelikteki önümü. Ivashka! Doğunculuğum! Çaltırak kaytıp gelin! Gelin çaltırak! Polyami! Bana döneydi mi? Karamayak! Durvakari! Mekeni mumluk bile derin! Gözünde ot yakarın! Bozok mu geçecek buraya? Kamçını ver! Kamçını ver! Girdiğin ilçi, Yuri Belov'un Yatatug hem Akartug romanının ähenginde. Senarinin avtorları Hal Mehmet Kakabayev, Yevgeniy Michko. Filmi koyun rejissör Hal Mehmet Kakabayev. Baş operator Eduard Recepov. Baş художник Александр Чернов. Композитор Recep Recepov. Ed operatörü Yusuf Yağmurov. Redaktör Kadir Annaya. Baş konsultant tarih ilimlerinin doktoru Murat Ananepetov. Haydi. Filmin direktörü Gurban Anna Gurbanov. Başı rollarda Dede. Hazırın kenarından ortadan tattık.
Diýirimin. Kim bardy? Gämiçi mi? Rus men. Smolin Vaşka. Suver. Assalamu alaykum hoca nefes. Wa aleykümselam. Taban gelýäňizmi? Tabın niçik töýün aga? Ýagşy oglum. Tanamadyň öý diýen. Men Nazar Ali, Niýazyň ogly. Şu edek başyny ýatsa oýaly bäri. Dogdup tepeme, ata-babamyň ýurduna gideli diýip durdy. Men bir porhany bilýän. Agşama ýokman getir. Bor. Ha oglum. Hoş bakma. Orad nepen? Öylerdikin. Näme dursun? Al gel kömekleş. Al altany. Rus mu sen? Rus. Inertsämsen. Yat balam, yat. Yeri. Onu edil bäbek ýalyk edýän. Hasan taýlyjy bar. Ya begen çeke galy bermek. Allah verse, taýym orda. Çöllelele yeka bolsa gelemem o ýagy bar diýipdirler. Belki biri var, yine bir oğlu bir ayette. Yerden şükür Tanrıyım. Yeni bir gün geçti. Kaçarım ben. Nebiyan zavudundan sıktım. Denizden yüzüp geçtim bir yere uğrayar. Uğrayar. Bir yerler bilen oyun etmegin. Kediğin bilen katak kalarsın sen. Uğrayar. Sağlık mıdır? Esselamu aleyküm. Gurgun mu tamam? Çıf. Çak. Ak koynyk. Orad epe, oyun toy. Be, näme goja yaranok mu ka? Niye hilti diýbäy? Dini başkan kanı gerek.
Musulmanın köle din maşanğanı atlar. Orta gözden salma, olaman kalmalılar. Yaxşı. Oğlum, sana çok sözüm var. Cennet-i beni kervan sürüp yedekliğime hayranım. Kendat gördüm. İyiliğin sana sarpa koya. Yani sen iyiliğine bir tada edip bilen yok. Atavabı yurdumuzda haçan iğnağına yaşar, şuna edip bilen yok. Kuş kumrularım. Hemişe öz ortasına duran yara. Yavan canlarlarım. Doğduk mekanı avatçık olup can alıp can veri. Bizim mekanımız bara. Arman suyu yok. Oğul sen hiyalının havarlı men. Sen vaatlar oğlum annem. Enne sana akbata veriyen. Bir de oğul. Orası başanğa git. Yoluna hak bolsun. Tayfaları dinleşe çağırın. İyişip aksakallar nama yatsınlar. Mevlerini koysun. İlçiliği onurcak buraya döndüm. Karı amanatın tavşırdığı diye. Yer çokunun olman neyme? Ölen Müslümana. Farkı näme adıma? Yüreğin eyliyada. Kapıl! Ulan öyle bet bakıp getirdin. Sen kanın koza kömür etmedi. Ne sen ölüyorlar? Näme dursun? Al paltany. Yişin belmol. Anılma. Näme otursun? Kıymılla. İvahanı bizi ağır güne salli. Oğlu göç görmedi oğulluk. Dede. Men Hacı Tarhan'la bir bağ təcir bilen tanış boldum. Özü pırtıya. Kinya Samanov diyeler. Öyle kän wagt bäri ortalyň arasynda ýaşaýar. Ol ortalyň dinine giripdir. Ýöne gowy adam, halal adam. Ine şo Kinya maňa ortalardan kömek soraň diýip maslahat berdi. Olan şu halkı paşadı güýçlümüş. Oň biz bilenem söwde etmek niýeti barmyş. Buhara, Xiwa, hatda Hindi bilenem söwde etmek ýoluny aktarýarmyş. Ors paçasyny ýapça bolmalymy? O kapyrlar bärik gelip bizem Türkmen kinýaly öz dinlerini öwürerler. Ýok beýzat bolmaz oglum. Bu toprak kapır ayağını basmaz. Onu tamam Ögen horlu ors padşahynyň ne adarına? Olar nire, Türkmenler nire.
Allah'ın rahmetike ya erhamar rahimin. Sen edil, sen karadinin pürsüyan şağı ideali, periyali. Sen ne hili güzel. Menden korkma, men sana yamanlığım yok. Men oğlumdygyny bilýärmidin? Men de şöyle, Bıçağı nereden aldın? hıyarım kaçmaktı. Ol ortağa kaçıptır. Atam alıp gidiptir. İsa aydan bu çölle şehideler. Ben ilikte yaşarından şehit ölenim oğudur. Ne görgüyündü? Adamlar birbirine ağaç kurt yani. Sen çöl böğürtünün insan müğürsünü halas ettin, aklın yetiyor mi? Alınma tayinle ver. Seni öldürürsün mi? Kim mi? Fatma diyeler. Karnak. İranlı. Oho! Köyünük, hocayının oğlunu halas edenin için, ha? Sana doğunum. Öyle tek sarılacak. Kövüşüm. Bir de köyüne der. Esselamu aleyküm. Ve aleykümselam. Hoş geldin Hoca Nefer. Bar emed bir halk. Ütüş doğan yer. Yani näme üçindir be Hywa hanyň garşysyna bir eliň 5 barmagy ýaly döwli bilemdi. Men ýanyma maslahata gelipdim Hoca Nefer. İkiden biri. Bire, öňkü güne maňly bolup bermeli. Fewdan geçirdi kerwanyň agatdy. Ýeke perdendiňe gowunyp ýördüm. Hudaý berde ýene bolup berer. İkinji ýoluň ýene şeýginanmaly. Aksakallara hädidirmeli. O da başa bardy. Geňeşi ýygnar. Aksakallyk möhürli namaty bolmasa men ilçi bolup bilmene. Ýagşy. Ýaşullara häde diýdirdiň. Olar möhürlerini masdylar. Ana şonno Hywa hanyna ýaranjaglyk etjek bolup badawa çapar gitjegi mikuşdyr. Şonno Hywa han senden diýilmek üçin elinden geleni gaýgyrmaz. Ýeködüň bilenem çäklenme. Bütün neberen helak bolar. Orsular bilen ara gatnaş gaçmak gurumna gatnaşanlaram ýylap goýmasa gerek. Hep bolmaz mundan. Kimircak bolýar abi? Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Adam ölmese her zat eşitjek eken o. Onda da kimden? Hoca Nefer senden. Dün näme demekkä gidip gelenin? Sen bir aklın aylan. Gökden aksakallar muňa hä diýmez. Musulmançylyga. Bu Orsiýede ýapça bolmak hey musulmançylyga gelşek zat mıdır? Muhammed Bay, dokunaçtan habar yok diyenler için eken.
Geçen ışgırlan mallar yadınızda mı? Bizi himayet etmeğin deregine Şiirgalhan gaytan pacı köpeltti. Orlanını himayet derkar. Biz adi bir Türkmene. Bize şonu ama öz yüreğimizin mührünü batmar. Onun için arınıza mıynama. Ay, sizden bir daha detecek var. Hani aykatlırak bolsaňyzlar. Adamlar. Biz bir-birimizi dinlemegi başaramdyk. Belan körgüm şonu. Her kim öz gepini öwürjek. Ine biz Ors bilen gadimden bäri söwda edip gelýär. Ey görün yamanlygymyz boldumy? Ya olur bizi dinden çykarjak boldy. Taypan mühri mukaddestir hocan epes. Sen munin gatyk gawaha diýiş. Hiýalyň gaty daşda sen. Uş yeterden hem daşda. Menem dinleyen adamlar. O cenepetiň aýdanyna pitwa edemek. Men Muhammed Baylyk. Ort paşatyna ol yapmalıyım. Şonsuz ýaşapdyr, ýene de ýaşar. Olaýdy, eýwada boldum men. O ýerniň ilata Şiirgazhan bilen oňuşda bar diýerler. Hey, gidin ona Şiirgazynka. Agyn gününe ýersiňiz. Bir de ýöler şurin hana boyun bolmaz. Siz bir boyunu ýokyn. Siz İran şahatyna mäsiliňiz ýok. Bilip goýun adamlar. Ştaýpan bolan ýerinde indikile bizi görmersiňiz. Hani ýörüň. Aksakallar. Ne güller bilen başımızı cem ettik. Matlaga da ýynandyk. Eýilimizin ykbalyny unutmalyň ahry. Kıywagany aham derýän akmyny ýitgetdi. Bizem şondan märi goldan gola göçüp ýördi. Ana bir taýpa gitdi. Galanam gitse. Yeni hemme zat ön könkülüne galy vermeli bolmaka. Suuda indi türkmenlere güzeran bolmady adamlar. Men kän ýurt gördüm. Eýranda da boldum, Owganda da. Türkler bilenem, Araplar bilenem söhbetdeş boldum. Bir döwüm nan üçin bir wara tutunup tertepil bolup, aş suutsuz adamlaryň mekbe barýanyny gördüm. Ýöne hana döwüm çörek. Ýeka ýol bar adamlar. Kömek ortlardan soramal. Am derýany öňki ýoluny agdarmal. Oňa dediňe, ortlar kömek berip biler. Hani getirin amany. Ýöne adam ogly bilmesin. Ödüň bilýär. Hyýwahany aňaýsa. Aňmaz. Çakkanrak bol. Bire yetip gelýär. Ne alt. İşiň rowaç bolun. Tagral kız. Çık. Öňürdipdirler o. Hiç kim aýtmajaň andyç. Andyçen. Zamany şeýle. Begenç. Gel oğlum. Han gel ver. Yine men sana oğlum. Navat getirdim. Men ýokam ýüregiň gysmady gerek. Bu taýdan kaçan edik, dädi. Adam bilen çıkıder. Gele urt. Her gün çolup duranok da. Turkmen eşeğe sana gow elşi. Hasam gözelleşipsin.
Bir çağışı. Demek onanıpsın da. Bolu bilye. Sen onanan bolsaň, beýleklerim onanandyrmaňa. Özüň gördüňe geňeşi deri palyanşyňa döndürip barýarlar. Onsoň karara geldim. Oy hoca nepetiň dostum onu ýadgar ýaraw diýsinler diýdim. Geňeşden gelýäk ýara alýşan maňa käýinli. Hoca nepeti arka çykmalyň diýdi. Demek, on taýpa möhürüni namaňda gatap edäk. Töre göçün. Bide oturmağa wagt ýok dost. Inni taňsa beräýmänkä. Owalar uramaly. Aksakallyň üstlerine barıp aýmasak bolmaýar. Çaltırak bolun, çaltırak. Ýöleri getirin. Hoca nepet habarlaş. Ey Kıyva Han'ın nökerlerimi yıkman geldi. Hoca nepede yok. Nire gitti? Niregden aýtmady. Aýtmasak bolam, köfte yok. Erkek köýekliň bolsa çık bärik. Sırtını kaçıranın başı ölümlü ünhaşı deyut yani. Hoca nepet nirde? Hoca nepet ne olur be? Getirin. Vay! Vay yeter! Yeter! Vay yeter! Aslanım varlarım, ona peydana yetmez helak bordunuz. Hoca nepede aydım. On oğlu Han Hedretlerinin mıyıkmanı var. Hoca nepedin öğüdü var yança, on oğlu şöýerde var. Yönür ort kapırlanka gidayte gol yekedi kırarından çıdap şör. Apan bunları. Kıyba bağlarına tatar hoları. Getir bari. Yığınay. Bir varmıyor tamam dedi. Ya perverdigar. Türkmenin soğunu sen kaytarıp ver. İl bunun alkışı sana her kaybolar. Aman gitti, aman yer kocanım. Allah yarın olsun. O ne? Cemaat. Şuun şiyordaydılarlar hemmesi şiyorda da kalmalılar. Hoş wagtyňyz. Sağlıklı görüşelim. İşiniz ravas olsun. Orhan nefes. Ne morli. Kıyva Han'ın nökerler döküldü. Öde nefes öldürdüler. Begen Cemal gittiler. Bel oğullar. Tamasından tapsınlar. Hoca nefesini izinden yetmeli. Men ödüm gider. Oğlum oğlum. Atın çal.
Oğlancık görünen akla. Nämeler şu nessinlerle, yer sana näme? Ey dedim. Yero. Nämeden gorkdyňar? Jüwet diýler. Kimdiňizi unutdyňyzmy? Ýokarda Allah. Oňa şat ýanyna da şeýle alhan. Ýerde de men mardyr. Karamet Serdar. Nüm tüýüňizden birem gymyllamaz. Hojaýyn ýaly. Duýdur aýsam hak. Batyryň ütlerini çaldyrak. Daşlaryň gabagyna şardyma garaşyň. Ana ýakynrak diýişim. Men oglum nerede? Ýolagçy kimiň ogluny gözlýär? Nerede oglum? Kim barsyň? Men kulum. Sen Begenç'ten haberin yok mu? Günnüde gördüm. Gün yaşansam öyle. Bak, şu ormanlay. Örekmedik, öldürmen beni. Men barnaydayın, barnay. Ine şu bardat bilýän diýär. Men bilýän, men ogluňyzyň nerede dedim bilýän. Oglum nerede? Ay, Örekmedin, örekmedin, häzir hemmedin aýdaýyn. Men 7 san şagam var. Olaň barsam bir-birine Nerede diýen? Ay tigrek. Häzir. Häzir. Yine şu kuyuda. Evet, oğlum. Tere tavrak. Oğlum. Su getirin. Alın. İç oğlum. Vah şeyler. Hayal etmeyen yola düşmeli. Hıyva bilen aralık bir mendil yol. Bar git. Ýygdymyda delliýsege hadara çenni ýorduk. Haýdy men han kowy berer. Nädeli? Ýeke ýol ba. Hıyva varıp kerwan saraylara siňer. Oňam görüber ýase. Orad nepe? Ýegen jalla tigrek öýügry. İlki biziň obamyda bararsyňyz. Soňman gyşlaga. Bassanım. Din. Ol dinden çıkan ele salmanyň üstesine oğluny gire barıp soňam saptyrdyňmy? Atyň soňam jar çekdiriň. Kimde kim züwet dinlik etse,
Almıtı tiyip bak bar. Ötkünämi gudratly han men maňla gara gapyl galdym. Men 10-20 körüm güttüne. Hoja nepetiň 250 tane kelle keser 40 ýaly bolup ýenni. Sen üçin ýolsan başyma oýmaga taýynymla. Beýtemen. Hoja nepetiň ortaýa eýýäm urany saňa kim habar bererdi? Dostum meg. Hoja nepet ýerine gaýdan nädir? Biziň kopup ýetişeňimizi bilýändir. Ne görem ol eýýäm eýwodadyr. Emme ýollary ýapyň. Ähli kergenleri barlaň. Jar çekdiriň. Hoja nepetiň niýedigini bilýäniň 100 tylla bayragy bar. Sen bolsaň düwetdin, şu wagtyň ödünne çöle çık. Hoja nepet hadara yetmellerler. Ya ha şu haýyny ele salyp güneň ýuwarsyň ya da elläňden ýynarsyn. Ay halayko! Diwanın kan hedretleri perman verenlerleho! Dinen çıkan manışlaklık hoca nefes gözlenyenlerleho! Ol şivada olmalı ho! Şonu kim tapıp verse 100 tılla bayrağı vardır leho! Diwanın kan hedretleri Bardoğan ait, men varyansam hiç yana çıkmadım. Bolya. Ýa toprağına hoş gelipsiň hormatly Nazar Ali. Assalamu alaykum Şöhret. Wa alaykum assalam. Çay mı ya palav mı? Şöhret ağa. Senin palawyňyzy bir dağdan başga çaýhana küýsemez. Getiriveriň. Sağ ol. Kadırdan teýjir mi? Ani ýerden morsunuz? Hadaryň kenarynda. Men adym Aleksey. Atamyň ady Svetoy. Iwa dilmaşdy geldim. İlki gelişim. Harýy dallym. Salgyçylar helak edýär. Oňa töle, muňa töle. Çullun çykarjaklar, tuğmaýyp goýjaklar. Inne minha ýyzma hyýallanýar. Ýöne kim meni akitjek? Kim bilýär? Umel terler, soýurlar dereň, garga çokolamaga zadyny almasa nädersin? Ýöne ha saňa boli pisindim oturdy. Eger sen kerwenge dakylşaýsam nähil görýär? Çöllün kergun geçirmek ardan düşýän ädälir. Ýöne kötüklük etmeseň belki oňşar. Oňşar. Onda gepleşdik. Ýöne bilip goýsaň bilen men gitmen. Inim şady gider. O şu gün badardan gul satyn aljak. Häzir hewada gulardan lapdyr. Belki özüňe gidersiň ha? Hakyna kim etmezdim. Hewwadan kergeni özüm ýola salarym. Aňryk şady gider. Bolýar. Sen darykma. Men kerwan saraýda bolýan, sen nerden taparkam? Biz seni özümüz tapar. Dönük hoca nefesi ele salanın 200 tılla bayrağı vardır lahu. Dinden çıkan hoca nefesin oğlu din ele sallanır lahu. Hoca nefes ertiyle çelli hanın huzuruna varmasa on yeketek miraslarının başı alınacaktır lahu. Han hazretleri
Hocanepede Tireçeli Han'ın huzuruna varmasa, geçecek bir haftanın başı alınacaktır lahu. Gelip bir gibi de gel. Medet gelip bir gibi de gel. Ah yıkılana ye yıkılama yoğun gelip bir gibi de gel. Hani getirin ben artığımı. Kala kala ye söyleşme ner burada yar değillaşma. Ner burada yar değillaşma. Evvel veri kıydım. Arnamızı ye iyilaşma. Naşi kökümün doğam var. Birinç değilim o. Ovamızı mı dama birinç oldum. Herna uzaktan birliği olsun. O çigit olup yetişer. Oy Allah Teala'mına uzak yaş versin. Al. Miraslar. Yegenci doğru gidip ettim. Gördüm bildim olmadı, ne etmeli var? Gitmeli. Nazar Ali, sağramış taraftan ulu solun görünüyor. 100 Abdullah var. Meret, Murat, Sapar. Kara terpek geyinde, alana çıkın. Şadin öz düşünür. Çu! Kervanı kola taraf soğun. Üç gün mer udinluğun yolu. Bugün bir yerde durunyali. Asıl yol önen ok. Darıkma, yol önendir. Bir keyan yol öst. Men buyurlan her alan ne bilet. Şadi. Kara terpekliler. Nazar Ali şaredeni ne der? Yudun kuma tut. Kervanı sağa tarafa vurun. Alanda katlılar kim? Kaltamanlar mı? Altamanlardan emeter. Hanın nökörleri. Ne sandıra ya? Kervanını dengde yetirmer döydem. Sağlar döydem. Tanrıma diyalimi. Kalan ömrümün fanrak geçirdim biri. Bu çöliyattan çıkarır yal olmadı. Bir de anam mani. Alexey, bilip koy. Türkmen bir söz öğren soň, ölür boş ötedini durur. Barang da ortette de, ayt şonu. Hemmelere. Bizim bu onun dediğim yetmeye yok. Deyeceğini deydin. İnne kaytalama. Bağırlan kervanı! Yürün yükünem adamlarım! Emçin kervanı yoldan tavudum! Emçin yoldan tavuldum! Çölle yıkıp yürün kaltaman kengadır. Onlap attin saklı ötmeye de kurup gerek. Ondan öz nazatını karamalı olayadı. At oynatma! Ben de kadar içini telmi oladı uşar. Men öz saklağın hata edey. Men yal bir fukara tecire saklı olmak katı gala olur kadırdan. Beykanı men neme yamanlık ettim ken. Ehli kibarladık. Olayımda hivudun aydanda yeni bir kervan var yalda. Onu yatmat bolluğa. O kervanın öňden giden bolmagy ihtimal. Men onu görmedim. Dilim bilen! Duraga, siz kervan yoluna düşün. Olanlar bir şadin yanına uğralayın. O da yuktordan yaga bolmaly. Ora sen berde kal. Çu!
Ben beydiyen şady. Menim şular yan kula. Kanı körleri. Sağ vakit. Çuvalları telkirtirin. Musulman toprağını sen Hudaýyňdan delalet bolmak. Men urus, täjir. Maňa deýseňiz, paçha dil ýetirdiňiz bolar. Görýän orsuňmy? Yenç men. Ay, sizin mirlep beri oturmaňda kalın. Ýoly düşmeli. Dur diýen men sana biheppe. Dur. Ne sana? Men yenç. Ne sana? Yenç men. Men ol. Eyle. Dur. Dur diýle sana. Eyle. Şeytana bu doňul dogrularına gereken şudur. Gur çağatından ekti bolmaz. Handur. Bu kervende hoca nefes yok. Salamu aleyküm Durda. Amalsa gelýäňiz mi? Hala wallenen Oňat. orsuluk nämesi geldi? Safara sevdamy hoňdy. Biziň nämemiz? Ýüzüne haçan aýjak, eşitmediňmi? Soramadım. Hani bir hoca nefesi tutmuş diýerler sol, dogrymy? Tutsalar tutandırlar mene eşitemek. Ýöne oň oğluny girip alypdyrlar. Şona bütün hywajar etdiler. Ay oğul var azaýdynyň bar yalan. Men ol oğluny gören adama gabat geldim. Özüm yalan söýlejek adam däl. Durdu kelsen tanadı. Ağım. Pul verilse ol atasından satar. Belki ýetip yetip dilini doğrar. Dili kaltamalar doğrayandır. Ben nazar ala haber et. Biziň başa demisiriyany soğulayandı aytdylar. Karamet otaylar hep burnunu sokup bilmez. Fatma goýgy meherle. Olgurnak. Menem kul. Sen beni möjekden halas etdin. O maňa topully. Onu soň men näde? Sen möjek öldürdinmi? Halasyň näme? Men onu öldürmesem. O meni aljak. Durun tek. Şunu Fatma eltip ber. Mümini on köşeci kosalım kene. Diýmek ýaraýandyr, eltip ber. Men şundan iyi berýän şekillerimi saklap ýördim. Şolar birden biziň syrymyzy açaýdan etdi. Açma. Olary üýşürip ýörme. Nerede duşyanlığımı ýatda saklamak kyn ele. Oğlançyk gat getirdimi? Diýmek Atxanaň ýanyna.
Ewmäge dedem. Erkinlige yetäýsek. Şolar seň üçin näçe diýsen ýazar. Musulman we gijelerini ort bilen duşýanyny bileýdiler. Öldürler. Goýulursunlar. Benlik ölümden emmeter. Gel kaçaly. Finan görelim. Nire kaçarsın? Çöle çıksan ayölüm. Deňiz bile kaçar. Deňiz meni öňüm bir ýola halas edipdi. Men deňizden gorkýan. Men mara gorkma. Hudaý ýol berse bir ýere ýetersiz. Allah bizlik bolsa diýip. Häzir gelýän. Bolýa. Men gorkýan. Men gorkýan. Men goýup gidip bilmem. Ýür diýen. Halhalo. Erkeklerimiz erkek bolýan mutakyrnak oğlun ýanyna algamaz diýip. Men erkegiň bardygyny onuň gözüne görkezlerin gelince. Şogarna gorsun ýanyna algamaz. Ohy, akylly diýip. Atma nirede? Bilmedim. Durun. Bir hiyoli. Hazırdan gelin, hazırdan. Aysanırdan, hala. Hoca nefesi taptınız mı? O deň işin däl. Hoca nefesi tapana 200 tylla berýämsin ýa, dogry mı? Önüň kellet üçin 200 tylla däl, 300 tylla berilýär mahluk. Eger hoca nefesinin niýetdigini men aýtaýsam,
Meni oynayacak bolma, it oğlu. Dağında, ananı taşlan. Ol ortayazının kerveninde var yer, kerveninde var yer. Kalatay diyan it oğlu. Ortayazın kerveni bilen bağladı ha. Ol kulların arasında. Oy verin atlanın gıtsananın, meşedimiz seriyana varma kalı yetmeli. Şütürla hani, onu bana kim verir akırın, kim verir? Bayırın! Dedim Hülya. Dedim. Birinci. Değirim. Oğlum. Dede. Karamedin nökörleri. Ahire yetiptir o. Neciz. Korkma. Ne dersin? Mihman Allah'ı var. Anıyorum. Indi korka zat yok. Ehtiyaç için sakla koyun, bolya mı? Bolya. İvaşka, oflon gemisi geldi. İvaşka, oflon gemisi geldi. Sen basımı gidersin ha? Men nereye gideyim? Oflon gemisi geldi. O gemmen için ne mi genç? Näme bize sana ervet mi? Dedemden sorayın, ol sen öyüňe de goýber. Yok, gerek değil. Doğru mu? O sana da kayar, bana da. Aydı, manaydı. Bitme vurayım. İkimizden hem işimizi görürsün. Ben orada atıydım. Yok dede, yok dede. Bana hissettiğin yok, bana hissettiğin yok. Koyver öylüğünü, koyver dede, koyver. Koyver başkan öylüğünü, koyver dede, koyver öylüğünü dede. Amca neye var? Ne etmelerini öldüm bilir. Dede gayet. Beni koyuversin neydin mi? Onu hadi. Düşünmen ronroy diyen mi? Men ortaya açtığım bana neyme karışacağını bilyen. Hayır kandalı. Hayır. Beni sen ara. Halay doğrusu. Öy tutup versem, çekene versem... Berde kalır mı? Kırnagan verer. Karnak. Yok. Men kimseden aranızda çağırmadık mıyıkman? Otur. Peterburg'a hiyalanyan. Turkmen tayfalarının ilçisi olup Pyotr Paşa'nın huzuruna varmakçı. Düşünüyor musun? Ova. Bile gider mi? Nasıl kara boyasak Turkmen'e demek gideceksin. Kömek edersin. Yol uzak.
Neneň niçik boljagyny kim bilýär? İşi bitiremseň dört tarapyň açyk. Razymy? Radila, ey Tanrym. Yeri. Dädem meni hastarhana gidip ort mektebine berenine men ýaňy 7 ýaşymdadym. Men kän ýurt gördüm. Ort dilini öwrendim. Aman Peterburgdan gaýdyp gelsem, enem hastarhana gidip okudaryn oglum. Men sual teňlenjek. Men ýolum uzak hem hatarly oglum. Birden maňa bir zat bolaýsa, ben men ornumy tutmaly boldum. Men ýepe berdendim. Benim kökümden dowamy. Eger birden dolanyp gelmesem, men şu işimi özüm dowam etmeli boldum.